45-nji jelese Dersi Fykhy Muýesserden Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim Dersimiz Fykhy Muýesserden Sünnethaýy namaz Namazyň sünnetlerine bardyk on bäşdenjisine On bäşdenjisi näme? Inki derhaly ruku Ruku edeňde iki dyzyňy iki eliň bilen tutmaklyk barmaklaryňy näme? Açyk goýmaklyk we-de şu suratynda şeýle Şu bäş barmagy şeýle ýazýarsyň, ortaky barmagyň ortaky süňküňe düşmeli. Bir şeýle çaşyrmak we birde näme şuny tutmaklyk ýagny iki däne sünnet bar. Barmaklaryňy çaşyrmaklyk bir sünnet we ikileje näme şol dyzyňy tutmaly gaw suratynda. Şu-da bir sünnetiň biri. Indi wada dykgat et ştada. Iki gürrüň ýatdan çykyp barýar. Bir mänewi gürrüň, bir maddy gürrüň. Ýagny jismi halatda aýtjak bolýan. Zenanalaryň namazyny okasam gürrüň etmän bolýar. Inşallah bi gürrüň tökenenden soňra sünnet zatlar tökenenden soňra zenanalaryň namazy bir palança ýerde erkek adamlardan parh etýär. Heniz inşallah şol erkek adamyň namazyny aýdyp barýas. Ahyrda inşallah zenanalaryň namazyny üstünde gürrüň eder. Bu da bir gürrüň. Mänewiýet taýdan-da Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh şu barmagyňy şeýdip goýmaly, eliňi beýdip goýmaly. Hamana seždä gidende eliňi ýygnamaly. Şu aýdylan zatlar hop Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mübarek şu hadysine görä aýdylypdyr da şu zatlar. Ozal şo zatlary etmeklikde seň hawasyň jem bolmaklygy bolýar diýýär-de. Namazyňa huzu, huşu, ýagny bir gawy suratynda sen namazyňdan peýdalanmaklygyňa sebäp bolýar. Fikriň çaşmasylygyna sebäp bolýar diýýär. Ozal şo taýdan şo farzyna, wajybyna, sünnetine, mustahabyna bir adam nagadar gaýym dursa, Şol mugdar näme etjek? Şol adamyň namazy, şo namazyň öz içinde namazy gawy suratynda boljak. Hawasy pert boljak däl, gawy suratynda okyp biljek. Hop, on altynjysy näme? Derhal ruku fışşeşa hem war gerdanide, sereşra be serineş beraber sazet. Ýagny sen Rukuwa gideňde kelläň göge galdyrygly bolmaly däl. Ýa kelläň etek bolmaly däl. Arkaň sapjak bolmaly we her do sagy paýy hyşra rasa keşide bidaret. Dyzyňda egreltmeli däl. Dyzyňda sapjak, onsoň sen şu elleňde şeýle sapjak goýsaň, kelläňde şeýdip-de bar ahym, Ruku edende niräni gözlemeli? Ýa aýagyň ujuny gözlemeli, ýa topuňy gözlemeli. Gowusy şu topuňy gözlemeklik. Şonam arkaňy şeýle sap edip, kelläňde sapjak saklap, gözüň-de bar ahyry topuňda ýa aýagyň ujunda bolsa, eliňde sap saklasaň näme bolýar? Sen hotba-hot arkaň sap çykýar ýagny. Şu arkaňy sap barabar etmeklik, bu-da sünnetleň biri. Hop, on ýedinjisi näme? O-da kişi rukuda iňki azajygy biz üç tarap Sübhan Rabbiyel Azim diýmeli. Iňki azajygy käni näme ondan sen bäş sarap aýt, ýedi sarap aýt, dokuz sarap aýt şol ferz suratynda näçe aýtjak bolsaň aýdybermeli. Azajygy rukuda üç sarap Sübhan Rabbiyel Azim diýmeklik bu-da bir sünnetiň biri. Ondan soňra näme iňki merd derhal ruku do desteş do pehluýeş dur gadar. Sen ruku edeňde şu eliň zadyny sapça saklamaly. Şu borum heleýiňki ýalak ýabşyryp zat edip bir-biriňi özüňe bar ahym bir Jem bolmaly dädem. Belki sag suratynda şu bazulaňy, şu talaňdan zatlaňdan näme etmek gerek? Juda etmeklik gerek ýagny. Öz gapdalyndan. Onda okulan näme? Ymam ýaňky rukudan başyny galdyranda näme diýýär? Semiallahu limen hamideh diýýär. Muktedi näme diýmeli? Rabbana we lekel hamd diýmeli. Rabbana lekel hamd da bar, Allahumma rabbana lekel hamd da bar. Haýsyny aýtsaň aýdamaly. Munda bir muşkilçilik ýok. Ýöne gürrüňşiň üstüne ymam Semiallahu limen hamide diýende şu ymamla biraz mohlet bermeli millete ki Rabbena lekel hamd näme? Aýtsyn. Hop aýtmasa näme? Onda şu aýtma ýani bagşy aýtmaha diýen. Mohlet beren akda şu Semiallahu limen hamide diýe tek diýen agdyr ymamla. Sen hem şu tada yza galýanyň gaýgy edip berme. Bir näse şu dur Rabbena lekel hamd diýip ymamyň yzyna düşüp-de gitmeklik gerek ýani. Şo suratynda. Hop. Ondan soň bir ymamyň gürrüňi. Gawsy-da näme? Gawsy şi ymam ikisini aýtsyn. Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamdi, ýa Rabbena we lekel hamdi ymam ikisini aýtsa beter gawy. Ýok onda näme aýtmasa-da onda-da bir muşkil ýok. Ymam Semiallahu limen hamidäni aýtýar we muktedi näme aýtýar? Rabbena we lekel hamdi aýtýar. Ýogsa-da Rabbena lekel hamd hiç bir irat ýok. Emma munfered näme? Bir adam ýeke bir özi okaýar, o näme etmek gerek? Ikisini-de aýtmaklyk gerek. Ikisini-de aýtmak näme? Sünnet. Eger ehýanan ýadyňdan çykypdyr, hawasyň pert bolupdyr, aýtdymyka şda-da, aýtmadymyka şi? Haýsy bir sünneti bilmän terk edapdyrsyň-da, ta sejde säw etmeklik gerek däl. Wajyby bilip terk bilmän terk etseň, onda sejde säw etme bolýar-da. Bir wagt aman Rabbena lekel hamd diýdiňmika şi? O-da galypdyr molla diýmäpdirsiň-da, günäkär hem. Bolmapdyryň sežde sehwem gerek ýaly. Indi ehýana suratynda bolan surat bolan suratynda şeýle bolýar. Ondan soň hem ýene bir sünnetiň biri näme? Ýigriminjisi tekbire sejde. Iki sejde, sejdä garşy gitýärmi? Rabbena lekel hamd diýdiň, Allahu ekber diýýärsiň ahy. Şonda sejdä garşy giden tekbir aýtýarsyň. Iki sejdäň han tekbir aýdýarsyň. Şoň hemme näme? Şular sünnet tekbirler şular. Elbetde awal geçen derslerde geçdi ki her tekbiri şu hereketiň özüne görä çekmeklik gerek. Haman sen şu wagt bar ahim. Awal başda sen Allahu Ekber diýýäň hone. Allahu Ekber şeýle sadaja durýarsyň. Şony uzak çekmeklik de, ýani şu taýda geregi ýok. O näme diýip? Şony sen şu eliň galdyrypdy, ýamaşadan eliň gowşurýançaň şu arada faslaňma Allahu Ekber şu mygdar çekmeklik şu taýda dogry. Bir uzagrak çekemen namaz dogry ki, ýöne dogry sünnete tertip şu her gaýsyny öz jaýyna çekmeli. Hamana sen Semiallahu limen hamide diýdiň, Rabbena lekel hamd aýtdyň. Indi sejdä gitjek bolýaň şu uzagrak Allahu ekber. Resini nirde tökenýär? Sejdä baraňda tökenmeli. Ýamaşjadan sejdeden gaýtýan oturjak da. Ýa sadece Allahu ekber. Ýamaşa Allahu ekber. Indi ýa göň aljakda. Şol göňde res göňde tökemeli. Allahu ekber. Ha göň aldyň bilýäň. Şu her hereketiň özüne görä Tekbir çekmeklik şda ez jümleýi mustahabbat namaz. O zaman näme bolýar? Gawsy näme bolýar? Ol awala sünnetde bar zat. Gaws şol. Pygamber Huda sallam şeý dermişdik. Ikilenjiden muny näme diýip şer diýip bilen goýupdyr. Hikmet näme? Hikmetçi ki kör adam ymamyň yzynda dursa, ýa ol yzagrakda duran adam ymamy görenak, şu ymamyň tekbir çekişinden galmalymy ýa galmaly dälmi? Şony näme etýär? Aňlap başarýar şo suratynda. Hop. 21-nji näme boldy? Der hengame secde evvel her du zanuýy hud, sepes her du desti hud, sepes ruýy hud ra ber zemin bedehad. Sejdä barýarkaň öňje iki dyzyňy goýýaň. Ondan soň iki eliňi goýýaň. Ondan soň näme etýäň? Ýüzüňi goýýarsyň. Ýüzden näme soň näme? Burun bilen maňlaý öňçe burnuň degýär, soňra maňlaýyňy ýere goýup-da, azajygy näme? Üst tarap Sübhan Rabbiyel A'la diýmeklik. Bu-da bir sünnetiň biri. Derheňňam berhast sen, oň galjak bolanda näme etmeli? Galjak bolanda-da şoň tersine. Öňçe maňlaýyň, soňram burnuň, soňram iki dyzyň, soňram iki eliň şeýle göge galyp gaýtýarsyň. Şo suratynda bu-da sünnetden biri. Ýigrimi üçünjisi näme? Inki derhaly sejde ruýy hyşda dermiýany her do kefeti desti hyş bilen. Sejde edende käsini görýärsiň nowada şy tarapyň dyzy bolsa şu ketap, şu ketap şoň dyzy bolsa, görseň elini nirde goýupdyr? Şu saçda goýupdyr. Bir gaş arasy bar. Kelle bolupdy ol öwde bolupdy bilýäň. Şu sejde mutabygy sünnet däl. Belki sejde etjek bolsaň şu ketaby eger dyz hesap etseň sen azajyk bir el Şeýle öe gelmeli. Onuň üçin eliňi şoň öňünde goýmaly. We eliň agzyny beter açyk goýmaly däl, beter ýumuk goýmaly däl, şu öz kelläň mygdaryny açyp, barmaklaryňy gybla garşy ýüzlendirip-de, şo suratynda iki kelläňi, öz kelläňi iki eliňi eliň arasynda goýmaklyk gerek. Şony aýtjak bolýan. Sežde edeňde eliň näme şol ýaňky kelläňi iki eliň arasynda goýmaly. Ýigrimi dördünjisi näme? Derhal sejde şikemi hiçle azhab dorany hiç. Sejdä gideňde garnyňy butlaňa ýabşyrmaly däl zenanlaryňky ýaly. Belki garnyň näme bolýar? Butlardan juda etmeli. We elleňde näme? Iki gapdalyňy ýabşyrmaly däl, iki elleňi iki ýere ýere de ýabşyrmaly däl. Muny etmejek bolsaň näme etmeli? Sadaja gürrüň. Şo dyzyňdan bir el mygdarça öňçe öwde eliň goýsaň, şo zatlaryň özi hotba-hot ýerine gelýär. Sen ýa neme Bir el dyzyňdan öňünçä sen eliňi goýsaň, aýagyňy, hotpygat näme etýär? Garnyňdan seň eliň juda bolýar, eliň ýerden juda bolýar, hotpygat zat näme etýär? Jaýyna gelýär. Şu suratynda şuny sežde etmeklik gerek. Bu bol haýsy? Ýigrimi dördünjisi. Ýigrimi bäşinjisi näme? Şu ki sežde edeňde barmaklaryň ýabşygylja bolmaly. Ruku edende çaşyrýas. Bu tarapdan turamda şeýle Halatda namazda duranda çaşyrýarsyň. Ozam ruku ýa seždede näme? Seždede şony şeýleje arasyny ýakynlatmak diýen ýabşyrmaly, ýakynlatmaklyk gerek. Hemmesi bir-birine ýabşygylja bolmaly. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.